Näme musibet ýetse özüňden ýetdi ynsan diýýär. Her kimden görýär, emma bir adam çe atdy adamlardan bolsun, mutahassyslardan bolsun, çe beýleki adamlardan bolsun, ulusy kiçi ýok, bir adam ey adamlar bu Allanyň azabydyr, toba ediň. Dermany toba diýen bir adamda eşitmedik hiç. Siz eşitdiňizmi? Radiodan, telewiziondan, gaýrydan adamlar şu derdiň muşkili biziň günälerimiz. Bu da Allanyň bir goşuny, Allah iberipdir, musallat edipdir. Toba den diýen hiç kim eşitmedi. Mask baglamaly diýek, eliňi ýuwmaly diýek, öýtmeli, beýtmeli, palan keşberden geldi, palan sebäp boldy, oýam diýen ýok. Bi gelensoň esbap we kaý esbap. Lakin asli sebäbi biziň özümiz. Toba edip istigfar edip onam bir işler.